Wezýeti ki şu gün zamada hezabyň hakynda peş gelüwli. Biziň hemmejigimiziň ýüregini agyrdygy. Muňa iki eliň ýüzüňi tutup aglasaň-da heniz az dogrusy. Iki eliň ýüzüňi tutup-da heniz şoňa aglasaň gaty az. Az wagtyň içinde az wagtyň içinde biziň hijabymyz hijaby ki türkmen sährada dä belki jahanda türkmeni bir mezheri gyrat mezheri şahamat namusdaryda bir edermen tanylýan millet bu gün biz şyparmaly boldy. Bizi taýak bilen şeyden akla musulman dogan. Ýa zorlap etdiren akla. 30 35 ýyl 40 ýyl şi resanahaýy mejaziýo hulasa şi tebligaty ferhengi garp Muhtelif risalalaryň üstünden biziň öýlemize girdi. Oşa gadym bir türkmeniň öz bir agzyna bir bela nispet bäzen samsygynyň alan kefi de näme boldy? Ýüreň arassa bolsun. Şu ýüreň arassa bolsun, ýüreň arassa bolsun diýip biz şu gün şu betbagty etşul. Gadym çäşewimiz nirä gitdi? Zenanalarymyzyň haýasy erkek görende aňyrsyny gözläp oturýan, erkek gelýär diýip kenara çekilýän, haýa edip bukunýan, aňyrdan erkek gelýär diýip kenara çekip diwara bakyp durýan O zatlar indi biziň aramyzda görnenak dogrusy. Halinki Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek hadisi bar. Sinfani min ummeti lem arahuma. İki cemaat bar, öz ummatymdan henüz şolar göremak diýdi. La yedhulnal cenne ve la yecidne rihaha. Şu iki cemaat ki men ummatymdan göremak, Şolar jennete-de girmer, jennetiň ysy şolaryň burnuna kakmar diýipdir. Kim ola? Birisi erkeklerden, birisi zenanalardan. Erkekleri boljak ellerinde gamçy boljak. Sygryň gurugy ýaly kädnäbil bakar. Adamlara zulm etjekler, vurjaklar, ýençjekler, horlajaklar. Bu kunşy da galam bolug, şy da ulakan şallak bolugly. Şy bilen öýleri ýykýarlar. Hakyna hak etýärler şu galam bilen. Dogryny öwretýärler. Halal bolup duran şu bilen haram etýärler. Erkek adamlar boljak, ellerinde gamçy boljak. Eýni sygryň gurugy ýalak, adamlara zulum etjekler. We zenanalar boljak, nisaun, kasiýatun, ariýatun, mumilatun, mailatun. Zenanalar boljak, könekli, ýalaňaç, meýil etdirýärler, meýil etýärler. Jennete jennet, jennet diýlip duran zat ýedi tabak asmanyň üstünde. 500 ýyllyk ýerden jennetiň ysy gelýär. La yedhulnal jenne şu zenanalar ke şeýdip jamaada gezip ýerler jennete girmerler diýipdir. Ve la yecidne rihaha jennetiň ysy burnu kakmar diýipdir. Namazy ba, aradasy ba, zekaty ba, Zenana bolup bar ahim ýer ýurdy bolup ekýän bolsa üşüri ba, salamy ba, sadakasy ba, weleýki ba, hemme zady ba jaýynda. Emma hejap ýok. Bela nisbet hazirin şol binamys heleýleri ki köýnekler geýýärler. O binamys bela nisbet erkekleri ki zenanalaryna köýnek geýdirýär. Ýörüp barýarka ýanbaşy belli. Öwden gözleseň butlary belli, gursaklary belli. Şu suratynda beden namaýan pygamber şol erkeklere şikep aýdypdyr musulmanlar. Şu taýdan eleýek çermäýdi. Aýaga galaýdy. Ol bir ýerde ki biz elimizden gelip dur, hanabadaň içinde. Biz şu günki gün şu hijaba kemçilik etýär. Gadym biziň çäşewimiz nirä gitdi? Şu çäşewi gadym ulamalar geýdiripdir. Bir puşeşi geýdirmeklik gerek zenana. Ki şoň ýörüp barýaka bedeni belli bolmasyn. Sen indi näme geýdirseň geýdir şoň. Teşi zenany ýörüp barýaka bir puşeşi bolmaklykda teşiň bedeni boldy bolmasyn, şula farz musulman dogan. Ki ony muny meýil etdirmesin. Özüne bakdyrmasyn. Gözlesen köýnekden başga sana görünmesin. Meýil etdirmesin sen özüne garşy. Şu musulman dogan şuňa hiç bir mezhepde, dinde, aýinde şuňa gürrüň ýok musulman dogan. We şu türkmen köýnegi ki biz geýdirip ýas şu günki gün. Biziň gadym ulama näçe aşa geýdiripdirler. Çünki şu türkmen köýnek bilen Bolmaýar musulman dogan şu bolmaýar. Bir zady arak gerek şu gadym çäşew çadyr erebi diý. Näme diýseň diý musulman doganym. Bir puşeşi biziň zenanalarymyza gerek, gyzlarymyza gerek, aýalymyza gerek, gyzymyza gerek, oglan guşagymyza gerek. Keşin ýörüp barýarka beden belli bolmaz. Şuňa bir pikir etmeli biz. Şuňa pikir etmeli musulman dogan. Şuňa ýol näme? Ýa günäjik oglan men Allah bilen kasam şu gürrüň asam aýtmak ýadymda-da ýok bir dogry. Şu ýani şu ýan şer ýürekden çykyp adamyň ýüregine oturansoň men şu kepleri aýdyp durun. Ýa mowzu bu gije bu däl ahyr. O şu taýda musulman dogan hanabada bilen gürrüň edeydi. Şu hijab meselesi aradan çykan bäri nagadar fesat käneldi. Nagadar zina we fahşa Ne kadar talaklar kendiligini. Nämeden çürüyim? Çünki şu mesele yok. Çünki haya diýen bir zat bolmaz zenana cemaatda. Haya diýen bir zat bol. Şu aradan aýrylanda hotba hot iri teleke zatlara barýar.